Bu gün Watan Global size uly sowgat bilen geldi. Iki adama 100 dollardan täze ýyl üçin sowgat berilýär. Wideony ahyryna çenli diňläň. Konkursyň şertleri, şu wideo laýk goýmaly, bizi takip etmeli we biziň takip etdigimiz sahypalarymyzy da takip etmeli. Kommentariýalarda beş sany ýakyn tanşyňyzy belläp geçmeli. Konkursyň netijelerini 29-njy dekabrda janly efirde belläp geçeris. Indi bolsa size hakykatdan hem durmuşyňyzy üýtgedip biljek bir mümkinçiligimiz bar. Antalýada, Muglada, Bodrumda beş ýyldyzly myhmanhanada aşpez, resepsion we ofisiant işlerinde daşary ýurtlardan işgär alynýar. Aýlyk haky 700-750 dollardan başlanýar. Galjak ýeriňiz, iýip-içgiňiz, ätiýaçlandyryş ýagny saglyk sigortaňyz myhmanhana tarapyndan tölenýär. Onuň daşynda Watan Global diňe iş çakylygy almak bilen däl, çalışma wizasyny almagyňyza doly goldaw berýär. Türkiýede çalışma izni bilen işlemek isleýänler üçin iň amatly wagtdyr. Bu mümkinçilikden peýdalanmak üçin biziň sahypamyzdaky nomerler arkaly habarlaşyp bilersiňiz. Başdaky çekilişimizi ýatdan çykarmaň. Iki kişä 100 dollardan sowgat berilýär. Takip etmeli, kommentariýalarda ýakyn tanşyňyzy bellemeli we wideo laýk goýmaly. Bu sahypada dogry maglumatlar, dogry mümkinçilikler siziň üçin paýlaşylýar. Ýoluňyz açyk bolsun, Watan Global size garaşýar.